Sekizinji jelse ders Ahkam Ramazandan. Nahmaduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. El eşya'u leti la yefsudu biha es-savm diýip muallif rahmetullahi aleyh ne kadar zatlar bar zahyryn agzyňy açýan ýalak. Ýöne agzyňy açmaýan zatlar bar, şo zatlaryň üstünde gürrüň edip gelýär. Näsany öten akşam gürrüň etdik. Ta ki nihaýetinde dersiň soňuna geldi, ile ihtejeme. Hejamat etseň-de agzyňy açmaýar. Hejamatçy imandan gan aldyrmaklyga diýilýär. Gan aldyrma bolanda sene mana ol belki bir döwletiň özi gan almasy bar. Onda bir adam bir bir ehtiýajy bolup, ýa hulasy ehtiýajy bolsa bolama diýip de barahym şol ýaňky iki paý iki barahym gan alýanla. Şolara gan bereniň bilen agzyň açylmaýar o bilen. Elbetde bir zat bar. Gan berip-de ysgynyň gaçjak bolsa, aradaňa zerre geljek bolsa gan bermeli däl. Hejamat-da şeýle. Hejamat-da şeýle emandan gan alýarlar. Gadym türkmenler küýze gurýarlar. Şo küýze gurma-da batkeşi-de ýel çykarýar emandan. Indi şoň küýzäni gurup, soram şu çadan näme üstlerine çirtýärler. On gan çykarýar, hapa gan. Sünnet özde, Pygamber Hudaýyň sünnetleriniň biri. O gawsy her bir adam şony her 3 aýdan hejamat etdirmeklik gawy. Iki gerşiň arasynda Pygamber Hudaýam şeýtanyň ýatýan ýeri diýipdir. Şu wagt ilmi taýdan da sabyt diýýär. Şu iki däne gerşiň arasynda en şu maşyn işleýär, maşyny ýag guýulýar. O zaman maşyn şu motory işläp işläp içinde bir pilisere döretýär. Hafasy bar. Sen şu wagt täbiz okan baraňda Şoň eteginde bir sen oňjak-döňjek zatlar bar, pilisele bar, bilýäňmi? Şo çodandan, alüminiumdan, ondan-mundan pilisele galypdyr. Üýşýär nihaýatan. Adam zady iman işlände şu bir sibar fasyt galla döreýär diýýär. Ondan şu üýşýär, nirä üýşýär? Iki gerşiň arasyna üýşýär. Şondan hem hejamat etmeklik. Şol ýeri atly tordan zindigiňde her üç aýdan etdirmeklik beter gawy zat ýani. Kelleden hejamat etmeklik hakynda Pygamber Hudaý sen nejat diýipdir. Kelläň tüýr deberine nejamet etýärler. Sahabalar irad alypdyr. Ýa Resulallah sen zor emmanyny kesdirip ýaňşy diýipdir. Şu emmany kesme bolýar nejamet etjek bolsaň. Pygamber Hudaý sen diýdi, behterin dawaý ket ýaňşy diýipdir. Musakkin ne da? Dawa çyndan ýani. Şonda Allah ta şefa goýupdyr. Näçe zatda Allah ta şefa goýupdyr diýär. Bir hajjamyň näme tygynda. O bir näme? Balla. Bal bar bal. Şona Hudaý sen şefa goýupdyr. Oň şu taýdan şony öz zendigiňe lazym etmek gerek. Indi bir ide ihtecebe hejamat etseň bir wagtda şo suratynda näme agzyňy açmaýar. Ide ihtabe ahaden bir-biriniň gyýbatyny etse. Onda da sen agzyň açylmaýar, ýani aradan sogaby ýok ýani. E şu beş wagt namaz da şeýle-de. Beş wagt namaz janyň sag, keýfiň kök, ýatyk galmapdyr, ýetişmän galan zadyň ýok. Ha, sen malahym, eşitmän galan zadyň ýok. Keýfiň kök, mesjid namaz jamaata barmasaň, sen okaýan namazyňda sogap ýok. Ýöne sen binamaz diýiljek ýa-da, ýa binamaz diýiljek ýa. Bu da şeýle bir adam agzy arada biriniň gyýbatyny etse, şu arada sogap ýok. Ondan şimdi agzy açylmaýar kim ýöne. Ýöne sogap diýýär. Otyň sogap ýok bolsa näme? Asylmada näme parhy bar oň? O bir arada boljak ýa-da bilýärsiň. Elbetde geçen derslerde geçdi ki, 6 neferiň gyýbatyny etseň bolýar. 6 nefer, 6 jaý bar. Şeýle ýamanlamana ijazaň bar. Bir näme şoň biri şu iliň arasynda bedgaty am edip, Ili gomrah edip ýoldan çykaryp berene gadar adamlar bar sakgal sermekli, şolaň da yzyndan ketnemeklikde şular tanıtmadan çirim irady ýok. Biri bak kulaberdar ýetip kesip ýe. Indi bilýärsiňiz, falany falany o da ýakylaşyp kesip ýe muňa. Dostlary kesip ýe. On tanamjak şoň özüne, doganlaryna, familiýalaryna, gardaşlaryna aýtmaly, gardaş şu falany şeýle, şu barahym gulak kesen, Şuňa habardar boluň. Bir kesim beýle şeýle märifi etmez şu adamlary. Şu suratynda aýby ýok. Ýa sen amana bir surat muret pişge diýä ki saňa sen marahym datga barma bolýarsyň. Ýa sen gazyň ýanyna barma bolýarsyň. Ýa bir ahunyň ýanyna baryp mesele sorman. Falany falany maňa şeýtdi. Şejir etdi diýmekde şularda muşkil ýok. Ýa zalym patyşa bolsa oň ýüzünden gürrüň etmekde bularda gybat hesap bolmaýar. Tekkilisine ila nawal fitr. Agzym açjak diýipdir, ýöne agzyny açan zady ýok. Öten agşam derse geçdi-de, araza, nefil araza ýa farz arazany süýr günortan, gün agmadan öňünçä niýet etseň bolýar. Ert, agşam turupdyr, araza tutjak diýen zady ýok. Agzym ertir men açjak diýipdir-de. Ferzem musafirde gitjek diýipdir. Ýa sen keýfine, mesligine agzym açjak diýipdir. Emma soňram oýlanyşypdyr, men näme agzym açmaly? Musafirden ýa galypdyr. Ara tutjakmy diýipdir-de. Şo tortada agyz açylmaýar ýani. Dokuzunjy näme? Iza dakala halkahu gubar. Bokurdagyna tozan girýär. Içeri tübürlýär, işläp bersin, bir zat bersin. Ýöne özi wagt tozan bar hem özi agzyny açyp ýutmady ýa-da. Şundan da maňa bir zat gelsin diýip, ýok, onda muşkil tapjakda. Şu suratyndaky burnuňa zadyňa tozan girip du, ýa degirmen zat bir wagtda bar bir işi bolsa, un zat bar hem ýamana neçjaride näme etýär, ýa awunjak döwünjek burnuňa girýär-de. Şu suratlarynda adamyň agzy açyljak ýa. Ondan sonra näme? Tüsse bolsa bilýäň. Bile sunahi. Sigar çekse, oha bu jüdägäne gurna, ol bile tutup duran zady. Bilmeýän sen bir sigar keşiň gapdalyndan geçýäň. Ýa tamdyryň ýa haýsy bir zat tüssesi. Bokurdagyňa giden bilen, eger ygtyýaryň bolmasa şonda, onda agzyň açmaýar. Elbetde, ýaňky çekilýän zatlar, Hudaý saklasyn, çekilmeli zatlar diýme, çekilýän zatlar diýmeýin. Çekilmeli zatlar bir bilgeşem çekse, oň aradasy dogry däl ýöne. Ondan sonra ile dakal halka dobap, bir wagtda agzyna Bokurdagyna siňek gidaha diýipdir. Gozlap berşine birden ne agzyňa giraýa-da. Şo torasyny siňegi ýuwup goýberseň, şonda-da agzyň açjak däl diýen. Ide asbaha junuban bu beter bir gerek ýerşi. Iniň haram daň atypdyr. Daň atmaka junup bolupdyr tarap we her nehwi şerigat ugrunda ýa ýatyp galypdyr, basylganypdyr. Turanda barahym junup bolupdyr. Ol ini haram. Onça suratynda sen Ä meň inim haram boldy diýip baraň aradan dogry däl diýip durmaly däl. Turýarsyň, gosluň etýärsiň oň arada muň hakynda bir repti ýok, ýani şo suratynda. O şo suratynda bir adam diýipdir hamana. Gündiz boýuna bir adam hem ini haram gezip ýa. Arada tutdy namaz okaýan akan. Oň namaz oň arada kabul däl ki. Ýöne fykhy taýdan şuň agza çykmyýar, agza çyksa da agza arada da. Ini haramlyk derekli adamyň agza açylyn, agzy açylmaýar diýip aýtjak bolýar. Ondan sonra ida kana nahran fadakhala ma fi udunihi. Sen suwa düşýärsiň, gürgende ýa hammamda ýa bir zatda gulagyňa suw gitýär. Gulagyňa suw gitmeklik bilen näme agzyň açylmaýar, şoň üstüne gürrüň etjek bolýar. Ondan sonra näme? Bir wagtda bar ahym sen. Ida dakhala fe muhtadyn. Ýaňky burnuna zadyna hafa aňyr bärde girýär, bilýäňmi? O şu suratynda da bar ahym sen agzyň açylmaýar. Ýa bir wagtda bolýar, sen gusýarsyň. Gusmaklykda näme? Aňyrdan bir şagyrdap bir zat gelýär. Oňam sen şonuň näme diýersiň? Ýani bu iki form gusmaklyk bolýar. Bir bolýar barmagyň agzyňa salyp gusýarsyň. Özüň gusýarsyň, bilýäňmi? Şo suratynda muşkil tapýar. Bir baý özi hem injili aňyrdan şaglak gelmesi bar. Şo suratynda agzyň açylmaýar diýip aýtjak bolýar. Iza galabal gaý iza galabal gaýu we ada bi gaýri sunahi. Gusuk aňyrdan gaýdypdyr. Biraz gelýär, bilmän ýuwup goýberipdir, bilýäňmi? Bilmän ýuwsa irady ýok. Elbetde bilip ýuwsa, onda näme etjek? Agzy açyljak. Bu wagtda bolaýdy sen amandan kädä geýipdirdiň, gägirende bir zat edende agzyňa gelaýýar. Alakan äp berseň ki muşkil ýok. Bilmän ýuwdup goýberseň-de, şo suratynda-da agzyň açyljak däl diýen. Ýaňky gürrüňiň nöwede bir çetinde izä ta'ammedel kaý we kanel kaýu aqalla min melefemihi diýipdir. Bir adam bilgeşýän gusýar. Bilgeşýän bolsaň-da, eger gusmaklyga azajyk gaýtsa, ýene agzyny pozmaýar. Ýa bagyşla, arasyny açmaýar. Emma aňyrdan bilgeşýän barmak zadyny sokupdyr, agzy kamyl doly gaýtsa, şo suratynda ýene-de adamzadyň agzyny açjak ýaly. Bir wagtda bolýar, dişiň arasynda awunjak-döwünjek zatlar bar-da. Hetdil-imkan iýmelilerden, bilýäňmi? Bu otan dişiň bir taryna galapdyr. We azajyk zat bolsa, şonda bir muşkul tapmaýar, bilýäňmi? Emma şony haýygatda iýmelilerden agzyndakylaryny çykarmalydan. Awunjak-döwünjek zat bolsa, bir nokdan kiçijik bolsa, ýuwdan zadyň şo suratynda agzyňy açjak. Ýa nokt ýalak bolsa, onda muşkul tapjak. Bir zat bolýar, izä mezaga şeýen mesela simseme diýipdir. Künji ýaljak bir zady näme etýärsiň? Agzyna alypdyr. Çeýnäp, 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 küllen awratýar muny, soram ýuwdup goýberýär. Şu suratynda-da adamzadyň agzyny açmaýar. Awjak künji ýaljak bir zat, eger bir adam bir şu suratynda etse. On dokuzynjy gürrüň dawaly gürrüň. O dawaly gürrüň inşallah erte agşam Allah nesip etse, inşallah gürrüň ederis. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.